zatlaryň bardyr Biz bilen gal giňişleýin tanyş bol tanyş bol. Ilki bilen dünýä şou starlarynyň wideoklipleri bilen tanyş bolalyň. Bu wideoklipleri biz öz aramyzda saýladyk we belli bir görülmäni geçen wideoklipleri we biz öz halan wideokliplerimizi özümizçe saýlan wideokliplerimizi size hödürlemegi makul bildik. Ilki bilen Billie Eilish bilen başlasym gelýär. Lost Cause atly aýdymyny Billie Eilişiň YouTube-a ýüklänine, ýagny wideo klibi bilen YouTube-a ýüklänine bir hepde boldy. Bu bir hepdäň içinde 49 million görülmä ýetip bilen bu klip hakykatdan hem meň iň gowy gören aýdymlarymyň biri boldy. Söýgüli dostlar, bilýänsiňiz soňky birnäçe ýylyň dowamynda K-pop, ýagny Korean pop industriýasy hakykatdan hem gaty güýçli depginde ösýär. K-pop ýyldyzlary eýýäm dünýäniň köp böleginde iň köp saýlanýan, iň gowy diňlenýän we çartlarda iň ýokarky orunlarda öz ornuny saklap bilýän ýyldyzlaryň arasyna girdi. Meşhur K-pop bendi, girl bendi, ýagny gyzlar topary Twice 102 million görülmä ýetip bilen, bir hepdäniň içinde 102 million görülip bildi. We bu aýdymynyň adam Alcohol Free. Elbetde sizem muňa gabat gelen bolmagyňyz mümkin. Hakykatdan hem e, tans koreografiýalary, zatlary tarapyndan hakykatdan hem iň e, nähili diýen gowy bendleriň biri. Nicki Minajdan soňra, Cardi B-den soňra hakykatdan hem soňky wagtyň iň ýyldyzly parlak aýdymçylarynyň biri, starlarynyň biri Doja Cat. Bu barada köp eşdensiňiz belki fanlaryňyzam bardyr arasynda. Need to know aýdymy bilen bir hepdäň içinde 20 million görülmä ýetip bildi. Söýgüli dostlar, diňe aýdymçylar däl, eýsem DJ-leriň arasynda-da dünýä starlygyna çenli ýetip bilenleri hakykatdanam sanardan kän. Marshmello bularyň içinde iň gowy görýän DJ-lerimiň biri. Marshmello, bilýänsiňiz birazjyk özüne görä imiji bilen çykdy. We Marshmello Shockwave atly täze aýdymyny, ýagny täze sazyny release etdi we bir hepdäň içinde 3.6 million görülmä ýetip bildi. Every Time I Cry, Ava Max, Ava Maxy hemmäňiz bilýänsiňiz, Kings and Queens ýaly hitleriň eýesi Eva Max bir hepdäň içinde 2 million görülmä ýetip bilen täze aýdymyny bir hepde öň e, YouTube-a ýükledi. E, entek official wideosyny, ýagny wideo klibini men görmedim, YouTube-a ýüklenmedi diýip bilýän. Ýöne bir hepdäň içinde Şou dünýäsinde şu hepdäň içinde bolan täzeliklerden biri, üç gün öň Hande Ünsal Nette Music-e özüniň täze bir aýdymyny klibi bilen bile ýükledi we üç günüň içinde iki ýarym million görülmä ýetip bilen bu aýdymy hakykatdan bizem haladyk. Onda näme, Hande Ünsal gönder gelsin. Ýene türk şou dünýäsinden bir habarymyz bar, o-da Dokuz aý bäri bir aýdymyny diňläp ýören aýdymçym bar. Hadise, Küçük bir ýoldaýym. Ýene-de netde müzikde Hadise-de üç gün öň bir wideoklibini paýlaşdy. Täze wideoklip hakykatdanam gowy. Üç günüň içinde 3.6 million prosmotra ýetip bilipdir. Türkmen şou dünýäsindäki täzelikleri bilen indiki sanlarymyzda has köp siziň bilen tanyşdyrmagy meýilleşdirýäs, ýöne bu wideomyzda siziň bilen tanyş etmek isleýän iki sany wideom bar. Iki wideoda Maro L-e degişli, ýagny birinjisi Narin Gysga wagtyň içinde 100 müň prosmotrdan geçip bileni üçin men muny paýlaşasym geldi. Ikinjisi bolsa yzyny üzmän Maro derrew işledi we Sowuk gejeler atly ikinji klibini ýükledi. Näme üçin bu iki klip barada gürrüň edesim geldi, ony häzir tomaşa edeňizde-de düşünersiňiz we hakykatdan hem çykan gününden bäri yzarlaýan, gysga wagtyň içinde 100 müň prosmotr geçip bilen klipleriň biri boldy Narin. We düşürilişi boýunça hakykatdan hem ýaňky sanap geçen wideolarymyň, wideokliplerimiň köpüsi bilen deň derejede ýokary hilli we hakykatdan hem gowy klip çykarypdyrlar. Bu taýda elbetde Rozy klibiň hem köp tagallalary bar. Köp gürläp oturmagyň hajaty ýok. Sizem görüň, özüňiz karar beriň. Aşakda teswirleriňize garaşýarys. Narin kalbin beni biliyor Diyor sana ara Zalim tarafım bunu biliyor. Soğuk geceler Kalbim sensiz ağlıyor Bu heceler Oradan damlıyor Söýgüli dostlar, iň soňky täzeligimden bir öňki täzeligime geldim. Türkmen şou dünýäsi bilen baglanyşykly edil ýaňyja alan bir habarym bar. Hakykatdanam gowy habarlaryň biri, SNG ýurtlarynyň arasynda geçirilen gysga metražly film bäsleşiginde ikinji orna mynasyp bolan bir gysga metražly kino bar. Gysga metražly film bar. Bu filmi men gördüm, hakykatdanam oglanlar gowy düşüripdirler. Bu üstünlikli işleri mynasybetli we bize ikinji orny getirip berenligi üçin ýigitlerimizi gyzgyn gutlaýarys. Söýgüli dostlar, siziň üçin taýynlajak her hepdedäki wideomyzyň iň soňunda ýekeje aýdym, meň şu hepdedäki iň gowy gören aýdymymy siziň bilen paýlaşasym gelýär. Elbetde, gowy görersiňiz, sizem meň bilen deň paýlaşarsyňyz, pleýlistiňize girer. Belki-de, halamarsyňyz. Şuň ýaly bir üýtgeşiklik edesim geldi. Bu hepdeki iň faworit aýdymym, elbetde, türk şou dünýäsinden. Iň gowy görýän aýdymçylarymyň biri, psewdonimi Ikiye On Kaba. Tanyş bol magazin programmamyzyň bu hepdeki sanyny jemledik. Indiki sanlarymyzda görüşýänçäk hoş sag boluň! Youtube kanalymyza agza bolmagy unutmaň, laýk basmagy unutmaň, elbetde wideomyzy halan bolsaňyz laýk basmagy, paýlaşmagy we aşak teswirleriňizi öz pikirleriňizi ýazmagy unutmaň, bu biziň üçin gaty möhüm. Elbetde programmamyzy halan bolsaňyz, muň ösmegi üçin siziň laýklaryňyz gerek, siziň kommentariýalaryňyz ýagny teswirleriňiz gerek. Bu zatlara sizden garaşýas, sizem bizden Iň gowy görnüşde wideolar taýynlamagymyza garaşyp bilersiňiz. Indiki sanlarda görüşýänçäk hoş sag boluň, özüňize gowy serediň. Belki bilmeýän, eşitmedik zatlaryň.